Sen kim? Nereden? Yüreğe düştün sen çağa. Günüme koysan bolan yok mu? Gir. Sen kim? Nereden? Sonya, Levap'tan. Erin nemis mi? Ava. Ço, Türkmen yiğitleri gutardı mı? Yok. Bar mı? Köp. Erin yöne nemis. Ava. Söyle sen için ne mi? Ay, seriozna temalara geç başladık. Söygü. Indi filozofiyama ayıp bereyim mi söygüyünün azıcık aşağıdan tut. Burnuma giriyor. Yan başal. Söygü, hökman gıyızya oğlanın arasında bölen zat değil. Söygü, ecen çağanın arasında bölen dostun arasında bölen zat. Grubaydan da menin üçün söygü bul karşındakıdan hiçbir zatı beklemezlik. Taçniye onunam söygüsünü beklemen ve ya adam bir sebebi üçün söymen. Prosta taksan şol adamı barlığı üçün söyyen. Şol adam yaşaya şu dünyada demalya şonsun söyyen. Hem negativni, pozitivni ve şol adamda hiçbir zat bira karşılıklı söyga garaşan ok. Biram hiçbir zatını ütketmek islen ok. Prosta bar ol şal kabul edyen. O şol men üçün söygü. Yani kayçımyal hökman kıyız bilen oğlunun arasında bolyan zat değil. Ece çağanın arasında ya dostun bilen atnaşeniyadadan bolup bilyar ol. Köp mü dostun? Nähili dost diyende näme zat sana? Dost sen için nem demek? Şo sorağı men sana verdim hazır. Bu menin gepleşeyim. Sorak men berýän. Yok, onda sorağın goğuca ver. Dost diyende tanış mı ya lutçu dostun mu? İn yakın. Sorağını düşünmedim. Dostun var mı? Köp. Söyle mi yapıl? İkisem. Ya ikisini alıp balanak. Birisi. Bolya. Deutschland'da da. Niyet, näl diyeyin? В принципе, alsak pul gazant bolyan zat söygünem bilemok. Hemişe gazant bolanok. Ya adam hemekime ol söygün ber bolanok. Satın alıp bolýam söýgüni. Yok, men pikrimçe. Satın alıp bolyan bolsa onda ol hakyky söygü del. Bolýa. Agzalardan sorak rubrikası. Okay. No, senin agzalarından gelen sorak. Ti beremini? Yok. Yok baka. Agzalardan sorak gutardy ve kiçirek reklam başlaya. So. Şu wagt näme barada pikir edýän? Hiç zat. Kellam ağrıtı prosta. Boş mu kelle? Hem boş hem dolu. Nämeden boş, nämeden dolu? Dolu, işte bilemok hazır. Şemalıç gitti kellam. Boş. Bolup biler yaman kellam ağrıtır. Ya tasmelot iyi. Prosta gönüň özüňe ýeten üçin dol diýdiň. Gönüm hemişe özme yetiye.
9 mayda nerede bolyan? 9 mayda. Bilmedim. Nerede bolacağım öyle. Öňümüzdäki may aýda oturmam. İslendik 9 mayda. Üýümde. Men bilip oturym sen soraň nire alyp barjaňy, ýöne öýümde bolýan. Haýsy öýüňde? Haýsy ýyla bagyldygyna görä. Haýsy ýylda, haýsy ýerde bolsam şol öýümde. Garaçy öýün köpde. Awa. Okey. Nemis filmlerini günde näçe gezek ızırlayan? Nemis filma diýmän, ýöne filmlaň hemmes nemisçe izleýän. Men nimetski filmler, bir sanjyk kinony gowy görýän Netflix'e çykan Dark. Ol arasy nemislerin özüniň düşüreni. Hatta zat däl. Meniň seredýän kinolarym däl nemislerin düşüreni. Köprak amerikanski görýän men. Amerikanski film ýaxşy görýäňde. Awa. Şu Netflix'daki bar filmler hemmes amerikanski, şonu görýän. Sen Instagramda, internette ören şadyýan, prem 7-24. Okay. Durmuşda da şo ýalymy? Awa. Большинство şolar ýaly. No inogda bывает. Ka wagt menim diýinç almaly. Energiýam götüren wagty bolýar. Atak energiýaň nerden alýan? Energiýam özünde bar. Hiç yerden almak. Özdürýän. İçimde olna beren energiýadan şoň üçin hemme kime ýokuşdurýan özümiň pozitiv auram bilen. Awa. Özdürýän ýerine. Aşakrak tutaýda şu zadyňy. Haterlar bilen nädip görüşýän? Hiç silen görşemek. Ha, görüşeň diýdiňmi? Görüşemek hiç kim bilenem. Näme üçin diýip? Näme üçin? Sebäbi olar men üçin nol. Yok adam. O näle ýok. Seret. Bir kritikanyň, gowy kritika bar, konstruktiwny kritika bar. Ana şonu beren wagtlar men seredýän özüme, okey, şu ýerinde ýalňyş diýendirin, ýalňyş hereket edendirin. Konstruktiwny kritika bolsa men onu kabul edýän özüme. Atak beýleki hate bolsa men hiç ýyl kabul edemek. Näme üçin men tanamayan, bilmeyen adamlarımın soветini dinlemeli, ya hate'ini dinlemeli. Потому что это моя жизнь, men karar berýän, nädip ýaşamaly, näme zat etmelidigine. Okey, Seret. Misal üçin de, Okay. sen bir video yüklediň. Ve şoň kommentariýasyna bir topar hapa sözler ýazýarlar. Sen onu polybom okaýan. Awa. Şu okan wagtyň näme döreýär? İçinde, kelleňde, pikirleriňde. Dogrymy aýtsam, hiç bir zadym dören ok. Absolutny. Öň gaterwet zat üns berýärdim. O öň 6 ýyl menен başlan wagtym social media. Ýadyňda bolsa YouTube'da da men hate bilen ulalyp gitdim. Tak tanaldım. Diňe hate bilen. Sen YouTube'dan barmy? Awa, ýene soňky video goýanma 4 ýyl boldy. O şey blogerçilik temasyna haçandan bäri alyp barýan? 2016 ofitsial 16'dan beri 16-17 yıllarda. Tamam. Agzalaryň onda sen dinozawr. Awa. Salam öňkülere. Şemal nädip döreýär? Şu soraň bilen alyp ýykdyň awa. Bilen bar bolsa aşağı ýazyň. Sen bilen ok. Pikirim etmedim nädip döreýär ka diýip. Ýerden döreýär ka diýip pikirim etmedim. Короче, liman turizmdan sorak sana. Iň gowy we erwet günüň. Pikirlenmeli. Men häzir bämedip kelläme gelen ok. Потому что köp zat geçirdim.
Şu yaşıma çelle köp soğukçuları oldu. Dur pikirleneyin. Kat. Iň birinji gelen pikir допустим, iň gowy günüň. Ay, gowy günüme Hudaý we gowy günüm şundan ýöne favorit edip biljek hiçsine. Hemmes men üçin perfekt gowy gün. Любой birisi barada aýdyp ber. Instagram'a girip göräýdi. Şu taýda köp paýlaşýana. Okey, erwet günüňe. Ay. Şu eşitmen gaýjak gäle. Erwet günümem bilemok. Seret men nähil adam bilýärmi? Erwet gün bolsun, gowy gün bolsun. Men üçin hemmes şonuň okey. Erwedem. Şoň üçin men erwet diýip ýany zyňamok. Näme bolanan bolsa. Sonra verip oturan adam hiç ýanyp otyr hazır. Hudaýa ýadyma düşenok. Pikirlenmäne wagt bermediň özüň günäkär. Indi Instagram'a girip göräý. Erwet günem şu taýda paýlaşan ýöne men. 5 sekund dilfini sakla. Eğer de siz gowy günleriňizi köpelçek bolsaňyz, erwet günleriňizi azalçak bolsaňyz, Liman Turizma yazın. Danılary şu ekranda çıkar ve linki описаниýada bolar. ...35 yaşındaky sen kim? Anatsarak. 35 yaşımdaky men businesswoman. I успешный businesswoman. Nähile suma aýtmaýyn ýöne özümi hemme zatdan обеспечивать edip bilýän. Taçny finans tarapdanam gaty gowy ýagdaýym. Azat, finans tarapdan polna swobodny diýilemi? Şol islan wagtym islan ýurdumy gezýän, ýaşaýan, dynjalýan, durmuşymy nälik enjoy edip geçirýän adam. Söýýän adamlarym ýanymda. Näýärn şolar ýaly, gowy energiýaly. Häzirki ýaly. Gowy energiýaly adam. Ja. 40 yaşındaky sen kim? 40 yaşındaky menim şoňky ýaly, gen gaýdyşym ýaly. Ýöne ondanam köprek. Biraz garam. Yo, o taýda da garamok. Ýöne 40 ýaşyma bolsam. Ýaş kaldym hemişe. 45 yaşındaky sen kim? 45 yaşımda уже moş çağlarım, zatlarım bardır. Semýam bardır. No ya, yedil şondadam. Ey, yeplemäňe. Ýanky şu iň başda aýdyşym bar, 35-den üstüne goýup gider hemişe. Semýa bla bla galan zatlarym özüň pikir etgidi ber. Simya bla bla da. No başga näme? Hem ýanky aýdyşym aýdan zatlarymyň dalşy basgan çaklar üstüne ýokary minip gidýär. Boldy? Okey. Blitz rubrikası. Men sorak berýän, sen maksimalny tez jogap bermeli. Düşündiňmi? Matematika vermeseň boldy. Okey. Yaşılmı ya kızıl? Kızıl. Bürgüt mü ya laçın? Bürgüt. Seni bahtlayan zat? Süýji iýmitler. Köp zat. Yatmak, gowy iýmek, no taçneye gowy zatlar, süýji. Naharlar. Dynjalmak i окружение bahtlayan zatlar. Taçneye gowy energiýa berýän. Men şo ýerden gowy energiýa alýan özüme.
Agzalara bir zatlar diýjek bolsaň, rovna 7 sekund wagtyň bar. Yaşaň, enjoy ediň durmuşyňyzy, her minutyňyzy. Bul sizleriň durmuşyňyz näme etseňizler